Assalamu alaikum. Ağam hoş geldin. Hoş. Bugün Netibe'den Mecatımı kanalına Täsin studiyanın syomka sahna arkasına Yaşıl restoranımızın verandasında sen bilen nesip bolsa könülleri yatlaly settar kömek fun yıldız devrünün yatlamalı bugün tayin olsan yuvaş-yuvaşan başlaylı. Yüreğim yaralı, anına cennet okuyor ki şeleme edildi bağrım. Çeşmelerde bir yarın suratım, gözümünden gitmesinin sıratın, benim bu yarım. Başla. İlk bilen bilen gepleşimizin formatını gelen mihmallamızın autobiografiyasını soruyoruz. Neçinci yıl, nereden, ne yılı mümkün olsa baş üstüne. Hava. İlk bilen Rozikcan, hoş geldiniz mara iline. Hoş gördüm ağam. Hava gepleşinize çağıranıza taňar ýalkasyn. Sen sağ ol, minnettar gelin. Bu işlere diýäňiz ähli kollektiwiň adymdan tüýsürümden. Sağ ol ağam, minnettar ağam. İşiňiz uğruna bolsun. Amin, inşallah senem. Hava özüm maradaysam Mara vilayatynyň Wekil Wazir etrafynda. Gara Gökçe Geňeşliginde dowdum. 1982-nji ýylda. 10 ýaşynda okutjak bar. Maşgalaly 3 tanjak çağırma. Mektebi, Ha, 3-nji orta mektep, owamyzdak. vekil Ha, okudu. Wekil Wazir. Gatygowy. Indiki soragymyz elbetde Aydym Saad bilen ne edip gyzyklanyp başladyň, näili? Şu hem bagşylarda bolşýar, şu kiçiklikden höwes töredi. Aha. Gaty irden bäri aýdýan aýdymy. Ýadyňda näçe ýaşlarynda, ýadyňda da ýokmy? Edil aýdym aýdýan wagtyň däleti ýa şol tanalan wagtyňdan almalyada. Seylemi? Hawa. Aha. Şu 2004-nji ýylda gullumy dynyk geldim, şondan soň nimetdim da. Has aktivni işläp Hawa başladym. işläp başladym. Hawa. Enuştaýly maşgalam barada we beýlek soralymda geçmeden odal bunu torak geçeýin. Anna kömöküv diýip aýdymçy bady diýä, olum sen doğanyňmyşmy, garyndaşyňmyşmy? Dogurmuş o. Näme doganyň, radnoy doganyň. Radnoy Ha, doganyň. şeýlemi? Men bilem ok, tesirlerde belli geçipdir. Häzir eski şonda nokot koýup geçeýli. Anna kömöküv doganyň eken, okey. Ne maşgalam barada üstünden geçip gitdiň am şondan biraz aýtsaň näçinji ýylda öýlendiň? Şolar ýa bir kiçiräjik soň 3 tane çağam bady diýdiň, näçe ýaşlarynda? Hawa şu 2011-nji ýylda toý etdim. Oha. Hawa 3 tanjak çağam bar. Iki oglum, bir gyzym bar. Tüýeleme. Hawa. Gyzym şu 8-nji klas. Tüýeleme. Oglum 7-nji klas. İki oglum 4-nji klasda. Rahtroy. Enesinin atasyna wepaly bolup bolsunlar inşallah. Aýdam. Ýurdumy da, watanymy da gerekli prezidentlerden bolup ýetişsinler, nesip bolsa. Yani Aydym Saad uğrundan okudyňmy? yok, Aydym Saad uğruna bilim ýoktur. Samavuçka öwrenip şeýit dowam etdim. Popularnyz döwrüň şo ýanky 2004-nji ýylda başladym diýen, ondan soň näçinji ýyllarda hasyrly tanymaly bolup başladyň ýadyňa düşýärmi? Şu 2004-nji ýylda bir zapis çykartdym da. Oňsoň şonda mahym diýip bir aýdym bady. Ay mahym gel mahym, garaşýan men bu akşam. Şu an sen dinleyijilerin tanandyr aýdym. Ha. Şol aýdymda şu ýuwaşda men tana uğradylar. Şol aýdym hasam gowy kabul etdiler, kiliýe adam bolmalylar, afisant bol. Esas şonda tanaly uğradym. Şu birinji zapisimde. Ay mahym diýip, oňsoň uýduk diýip bir aýdym mat şonda. Has şonda gowy gördüler. Asko şeýle başlady, ondan şo döwürler has popularny bolup başladyň, şeýle has dinlep başladyň da. Hawa. Gaty ol. Ne men elbetde bu soragy bereýin sebäbi. Tesirlerde de zamşat etdirler men öwrümem ünseriýan stilin, sesin, halypa Anuş Murat Turdiýew meň diýär. Ken dinledim. Aha. Paşty özüm bilenimden bäri dinledim diýsem ýanlışmam kan. 87-nji ýyldan bäri Halypany dinläp gelýänne. Oňsoň köp ýerki aýdymlaryň köpsini men bilýän, oňsoň şu bir ýerde şuň zapis çyksa, başga işim taşlapsyn. Diňe şu zapisyny urunadım da, kiçiklikden.
Halypa 80-nji ýyldan beri zapyslar bar. Ondan Birinji öňe- ýerde eşitýän. Ondan öňem bolmagy mümkin Halypa. Ondan öňdäki zapyslar men dinläp görem mümkin. 87-nji ýyldan beri çykan zapyslary Aha. mende bada. Ne şu Halypany köp dinleýänim üçin mi sesiň meňde? O ses diýilen adam meňde-de bolanok denim. Edim İşte Allah can berdi de Allah senin köp sesini. dinleseň moş şoň stilinden alýan bolmagy mümkin. Men şeýle de düşünýär. Sil ayrı da sesleňe meňdejek bolup gitýärdi arasyna. Ýöne men şu tadyny bir dat belläp geçeýin. Seň sesiň bar, üýtgeşik sesleň biri. Imin nähilek ýagdaýda men lawdyn aýdamok da tanalýan temasyny aýdanda gün şöyle 2 söz aýdamam tanap bolýar. Ses tarkamy ekspert bilýärmi? Ýene käýerlerinkini dinleýän wagtyň azjyk wagt gerek ses tanamak üçin. Ýene senki de şo tembrynda sesiňiz tagamynda gün aýdyp bolýar. Ses tarkamy ekspert reski. Olan bir üýtgeşikligiň da. Inam. Bu nesibedeniň birazçyk näle diýsem sözüni, gepini çekip almaly eken men köprak geplesem, o amyň fanatlar gahar etmäň ýöne sebäbi men soralar bermeliler. Hawa. Şo döwrüň aýdymçylary arasynda bilýän rap çagal aýdýar. Näle diýsem DJ de bilýän Seydi bilen rap bar. Seydi aýdyp berýärdi rapyny. Ýöne özüne maýtan ýerler bardy bilýän şo döwür. Hawa. Sen aýdymlaryň arasynda rap goşan ýerleň boldymy ýa hiç goşasyň geldimi? Şo başardygymdan bir okanjy rejim kelteçik. Şo Bar. jennet aýdymda öýdüm. İşte seret ýadyma saldy. Gatryp maňa gat gelişen o. Gelişen okmy ýa açyk aýdymda da başaran okmy? Ay şoň başaramok da. Has şeýle diýildi. Gatgo. Melis Mätiýevden gelen soru. Näme üçin sunnatdan ýitip gitdi ýa häzirki başlar bilen konkurensiýa etmäne çekinýäňizmi? Nemede ýitip gitmegiň sebäbi? Mene hiç kim bilen konkurensiýa olmalydym ýok. Sebäp näme? Sebäp aýny boljan neme bolýar-da? Turmuşda tebigatyn kanuny ýene ilk şu kakam bakir ara düştü. Ýa-da ýakda olsun, jennetden olsun. Ondan soň oň yarasy bitmäke de nenen ul agam ara düşüp alajyk. Aýdym sazdan. Birazcık sowaşyldy da. Dogry. Esas sebäpler aslında şular eken näme? Hawa alajyk aýdym sazdan taşlaşdyk da. Düşündüm. Ne ýaňy ýakyna başladyň ýalňyşmasam 1-2 ýyllykda. Hawa. Nähilek, näme maksatlar meýilleşdirýän, näme işlere garaşmaly biz? Gowy aýdymlar döredesim gelýär nisip bolsa inşallah bir ardy bilen ba aýtmalja aýdymlanma şu täze album ýene-de nisip bolsa dinleýijilere şu muşdoklama hukman nisip bolsa täze albumda çykaryp ötürler inşallah gowy aýdymlardan başardymdan Nesip bolsa garaşýandyrsam o. inşallah. Men yalan söylejekler men fanadyňa däl. Ýöne ýanky diýişimde jennet aýdymyňam bilýän, Kara Zülpüň aýdymyňam bilýän. Şolar dinledim we men kiçikkäminem şeýlerak bir zatda men has köp rap dinlejek bolýardym, has köp şeýle bir näle ýow dinlejek bolýardym. Özüm sebäp şo zatlar bilen has ýakynan tanyş bolmuşy has. We adam pap so aýdymlar kän dinlämok ýöne şonu mysal üçin seň aýdymlaryň Azad Oraz, Ýazberdi Mahmud, DJ Beg, bizslovno da Aman DJ we ýene şonkalyk adym häzir ýadyma salmadyklarym ýöne şolary iste-isteme men aýdymlaryny dinledim de. Düşünýärmi? Ýatymda kinglendim. Yani şo tanada senen başalan üçin ne diýjek bolýan biz bir nostalgiýa hökmüne sen gelip täzeden gowy işler etseň mene begenerim. Bir fanım olmasa da dinleyijiň hökmünde dinlärin, bir höwes ederin dinlemäne. Şo ýaňy diýdiň, sunnatdan uzaklaşmaly boldum käbir sebäplere görä. Ine uzaklaşdyň da uzaklaşyňa puşman edýäň. Ama puşman edilýän oklay ol bir hili höwesiň açýardyk. Aýdym tazyp bir araçyk garada goýýanda bir wagt gerek-de. Açak bolýan.
Sumatdan uzaklaşdym. Aýdym aýdanok, toýa çykanok, şo wagt. Näme işle meşgulandyň? Näme kär bilen meşgulandyň? Ay men asly özüm daýhan maşgaladan şol He, daýhançylyk bilen meşgulandyň. daýhançylyk özüne Şu wagt diýsem hiç bunanmaz. Daha Settar Kömekov daýhançylyk bilen meşgulandy. Yer gelende eline pil aldy, yer gelende eline kätmen aldy diýsen hiç bunanmaz şu wagt bilýär. ay men bara aslym daýhan hojalykdan Gatgowa. ha Ya gatgowa. Ben şey diýsem ýa ýalňyş düşünme, ol käbir adamlar kärleri pes görjek bolýar, ýene bir zat hiç bir kärin halal hyzmatyň hiç kaçan bir aýyby ýokdur. Men düşünjem boýunça da. Hiç bir käriň, hiç bir halal hyzmatyň hiç aýyby ýokdur. Ýalňyş düşünmeňler. Ve nämiş etseň et esas şo işi hemmeden gowy etjek ol. Men düşünjem boýunça. Nämiş etseň ede iň gowusyny etjek ol. ha Şonda hem käriňden, как говорится, обратный связь bolar, hem maddi tarapda, hem manevi tarapda. Bir ýyldan bäri bilişime görä sınywata dolandyň. ha Täzelik ödürläp başladyň. Professional klipim gördüm diýsem häzir men ýalançy bolan ýöne telewizionyada kliplaryny gördüm. Ýagny Garawadyra hödürleýän kliplaryny göremek, çorny rynykdaky ýöne telewizionydan täzeliklerini gördüm. Konsert variant kliplaryny ýalňyşmasam. ha Professional klipler näme işlemek? Nesip bolsa geljekde. Inni nesip bolsa işlejek bolýar bolýar. inşallah. Bu Görüşüň ýalak täsin wadyr. ha Bizde men gepleşimden soň täsin studiýada gelip klip işlersen gönüs kitke awtomat şekilde bolýar. Sebäbi oglanlar şo gepleşiň bady gaýtmanka has mähirli terediýär, has bir hilek özlerini kardar diýip pikir edýär. nesip bolsa inşallah. Namyoklarını alanlar da täsiniň olanlary. Gezmek halaýan özüň. Elbette, onu halamayan adam yoktur. Bar. Var mı? Bar. Hiç ýere gidip gelmeýän adamlar, ma gezmek halaýan. Kaýsy ýurtlara gidip gördüň? Men Türkiýede boldum. Eýrana barıp gördüm. Germaniýa barıp gördüm. Tüyleme Ýewropa. Gatgo. Men Ýewropa gidesim gelýär. Aha. 3 ýurda gitdiň, dogrymy? Ne planlaşdyrýam ýene Aňaryk bäri gitmegi? Nesip bolsa bir Ýewropany göresim gelýär. Ýene täzeden aýlanysyň gelýär. Täze şäherler ha. Ona şu taýda belläk geçeň, men öz ağlarymyň bir Jahany Teherany eziz ağam. Yani Jahany Teheran etjek bolsam, Jahany Teheran diýip türkçe firmalarymyz bar. Ýüzlenýän Ýewropa, Taýland, ol bu. Yani gidip bolýan ýurt bolsa, oglanlarymyz, ağalarymyz viza mesele däller arkaýynam. O izabida sen ýüzlenýän Jahany Teheranda bärde de filial bar arkaýyn, ol Lewapda da, Aşgabatda da filiallar bar, как положено. Ýüzlensen vizany da goýup skit edýän dogurlap bererler. Nesip bolsa inşallah. Allah Muradowdan gelen sorag ölmäge taýyn aýdymyň da, şondan. Aýdymyň döreşi barada giňişleýin durup geçseňiz. Gulluk döwrüň we gulluk ýeriň barada da gysgaça aýtsaň da. Aýdym barada giňişleýin aýtdym diýe, gulluk barada da gysgaça aýtsyn diýe. Ha gullugy neme 2002-nji ýylda şu wagt Balkan Awa şäherimizde Neftada. ha o biziň gulluk eden ýyldamyzda şu pajarny ças. Sallatda şonda gulluk edýär. Soň gaýda gulluk edilýärdi. Şo döwür şolar ýaly. Men soň pajarny çasa. Gato. Pajarnikdiň da. Ha 113-nji kwartalda gulluk etdim. Şu Neftada. Neftada. Ha o Neftada. Indi bir dagslar görse gulagyna kızgyny geler, atly geler o. 2004-nji ýylda tamamlap etdim da. Inni ýanky diýişimiz ýaly ölmäge taýyn aýdymyň barada. Näkili, näme? Indi ol aýdymyň döreşi bar, azajyk storage ba. Aýtyp berenmi? Mümkin bolsa. Ha. Barınça öýde oturdum bolýan. Bir ýaş oglan, ýaňy öýlenmeli. Ýaş oglan gapyň kakda. Ýaş juwan. Ay bir hir aljaranly ýagdaýda salamlaşdym. Ay otur, çaý içeli, çaý içdik. Men birine aşyk boldum bol. Men halan gyýdymy. Bermeýärler diýe bir şoňa nime edip çykdy. Men şonu süýýän manyda bir adamyny ruhlandyrýan bir aýdym. Eser dörüdel diýär.
yazıp bereyim. Menem aýtdym, edil men nemesem kemdi biyaman ken pikire oýtdar men. Men han synaş göreýin edim. Olam günne şol habar edip Hakik aşyk eken napasan berekella. gerek bolsa men sizini getireýin diýe ýene bir zat ýazyp berýär, şu men üçin zat diýip. Men ona soradym, asan neýli saňa näçe beren oklar? Ay, o araçyk oglandan barlarak da. Soňra nidi? Himişek bolşýarlyk da şu tema bada o. O ýa araçyk barly bolan soň okuwa salýarlar, oglan okuwa bilen okusaň. Men ne şoňla gepleşek bolýanam bolyn. O wagtken telefonda adam ýok da. O. Araçyk ne bolany? Görübilem ok diňe hatysy bilen nime dileýin mesela. Bir şoman ýyllarda da goşdy da. Oturup aýdym köp sözüni men özüm ýazýan. Köp aýdymlam özüm. Sözlerini şey diýip ýazdym. Söz jagallaryna soň. Kak soradyp diýip aranjör şumma da bayram şäherinde. Şoň ýanda bardym şeýle düşündirdim bolýan. Olam her hili bir tema berdi. Ay çalyp görýär. Osa men aýdyp görýän. Ay halamda oson. Oňa gaýtjan ertes täzeden bar. Ýene şol aýdym goşgün okap, ýene hiň tap çalyp görýär. Ahir soň şo kak şaýtdy durundy şunno diýdi. Oson aranjör getdi oson. Edip boldy oson ýankça ýerine gitara oşmaly ýerine daňatar dutdy ifti. Şu wagt Aşgabatda bir gitaristimiz vardır. Moda ýankça nime ýerine de gitara oýdurduk. Gols goýduk. Aýdyp boldum onu soň. Kak sorgu joklat şeýdi. Bolaýdym ýaşar diýdi. Men özüm habarym ýok. Evet. Yürekden yüreğe de yankı oğlan geldi de şu oğlan höveslenipdir da sen o yaş çoğanla gören söýgün güýji de söýgü yaman güýçli da o. Gaty güýçli da o. Aýdym ýazyp bolduk. Soň ol oglanam bir hil gözüne ýaş aýlap otyrdy. Men etdim niýe bolýarsaň birazjyk dur da. Men hem aýtmana kynnaşdyryp barýardy. Oson ol oglan çykaryp aýdym go ýerine getirdik. Oňaryp çyknym etdim, eline berdim, mana bu joklady. Indi ýanky aýdym gyýda berjek bolýar. Gyýda uratmaly. Ama eýtip gyýda uratdy men hem bolmasaň. Bir hepdeden soň ýanky gelip gujoklap sağ bolsun aýdyp bara. Ma o näme berme, maňa zatyň gerek gel maňa. Gowy aýdym döredik aýtyn. Bahana bilen diýdim de. Höwes bilen o. Eser döredi o. Gyýda men uratdym, şo gyýda aglap dur. Ýürüne gowy bardy şulaýdym. Ay menne dawon bolda şo Ya gepin soňuna aýdam, şolar toý etdimi ýokmy? Toý etdi. Hawara terber näil görýän. Men şu wagt diýen, söýgün güýji de görýänmi? Eger ýanky baý garyp geçdi de şo taýdan, şo tema ýapyldy da söýgün güýji görkezdi toşdy. Hakik bir zat isteseň şo durmaly, şo isteňe ýetýänçä hereket etmeli. Şol ulan şu wagtlarym jaň etdi. Çağaçyklary agdy bir maşgal bolup ýaşap berler onu var o. Sevip baran maşgala başgaça da görýärmi? Hereket ýani bagtly bolsun ýaşlar. Şeýip şol aýdym, şeýip döredi. Bagtly bolsun ýaşlar diýen bilen belki menden ulduram bolar ýani aýda ýany şeýle. Aýdym içinde de aslında ölmeyene taýin del de on ay şo sözüm goýay, şo söz goýay men şoň üçin. Şo söz goýup açar ýeri şo boldy da. Esat şol asam täsir eden ýer. Külçe o yer açar ýeri. Gatı bir aýdymyň eserini, şu bir aýdymyň taryhyny biziň gepleşigimizde müňlerçe adam eşitler. Şu aýdym eşiten adamlara düýünden başgaça şu aýdym ýene bir gerek dinlemäne, ýene şu aýdym şu taryhy, şu eseri barlygyny bilip täzeden nostalgiya ýaşap şu aýdym ýatlarlar. Am şu wagtyny ölmäne taýym aýdymyny şeýle bir üstünde durduk da etdik. Eger mümkin bolsa şol aýdym biziň dinleýijilerimiz üçin, ýagny seniň dinleýijileриň üçin, biziň agdalarymyz üçin dinlep ber, mümkin bolsa. Baş üstüne, başardım da. Başladı. Aramız uzakdır, haber almana. Hatlarım meşhur etyer, yada salmana. Aramız uzakdır, haber almana. Hatlarım meşhur etyer, yada salmana. Ayrılığın acısı bağrım dilyele.
Ayrılığın acısı yüreğim yakyala, canım al yala, bağrım dil yele, yüreğim yakyala, canı can yarım. Senin için idim barda da tayın, senin için sevgilim ülmeli tayın, barda da tayın, canı can yarım, ey mehriban yarım. Sağ olasın. Berekella ağam, sesine sağlık, berekella o. Nesip edenden yine o yankı. Şular hitlara karışandır. İnşallah. Şu at aydım aydıp dursun da bilýän. Helden ber diýen hittar kömek. Aydın mikrofon alın ne näde aýtýar sesi yaman ýuwaş gürleýärler wagt diýen. O aydım aydanly. Berekella. O hiç ýuwaş däl. Malajes sağ ol. ham. Berekella. Dowam etdik. Soro. Häzirki wagtda top 5 aydymçy kim sen üçin? Ben aydım. Türkmen aydymçylarymyzdan. 1 mi ya? 5. 5. Hacı Yaz Mehmet. Hacı, Hacı Yaz Mehmet. Emre Recep. Hemra, Anuş Murat'tır diyor. Anuş Halipa. Onu men birinci yerde o yani. Anuş men için. Adat Dönmez. Azad Dönmez, Mekanata. Mekan Ataev. Ne üçün şu spisin içine Pelvan Halmuratov girmedi? Yadıma düşmedi. Pelvancan. Men ilki 5'in içinde ilki şolun birini tanartın diýip pikir etdim de. Men pikirimde, menden sorasa men spisim düýbünden başga bir zat bolup biler. Ýöne men senden şonu garaşdym diýjek bolma, ýadyna çykardyň gerek. Bak yadımdan düşmedi de şu. Pelvana görýän ýadyna çykar ýa. Aňarda berde görenini özüň sorarsyň da näçin? Yok man olmalı oldu. Şunu Şu alt yine maňa provokator diýerler bilýär. edeyle şunu beş olmadı. Alt edeýler, alt edeýler. Ah dinleyen başlam. Gatol. Egerde hökman diýilse, häzirki wagtda türkmen raperlarymyzyň biri bilen fit ýazmaly bolsa, kim bilen fit ýazardy? Bey ama kıyın soru da. Rapperlerin hertinin öz tagamjy var da. Haýry gurrun am. Bilýän häzir owdan gepläp hiç gaýsyny göwüne degesin gelmeýär. Rapperler göwüne almaýar. Rapperler o taraplaryň düşünjesi, has dünýä garaýyş ösenler arkaýyn hiç gaýsan. Birini taýlamaly ýöne. Maňa ýakyn. Sana ýakyn, sen stiliňe ýakyn. Espiter. Espiter bilen aýdardym. Süleyman bilen. Gatyg. Süleyman barada, Espiter barada bir pikirimi aýtyp geçeýin. Bilemok gyzykly bolup biler, gyzykly bolman biler. İçimden geldi aýdaýyn. Espiter Süleyman gepleşige hemişe diýäs garaşandyr. Gelse hökman, hoş geldi. Men Espiter'in fany däl, ýagny men Espiter dinlämok. Ýöne meniň Espiter'a industriýa üçin goşan işleri goşandy üçin syýlagym, hormatym gatybeýik. Sebäbi türkmen rapyny monetizir etdi. Ýagny türkmen rapyny ilki arasy rapda ilki türkmen rapyny toýa goşup toýdan gazanç etmeni öwretdi beýleki pokoleniýadaky raperlara. Şoň üçin Espiter'a ýagny hormatym syýlagym gatyly. Sebäbi rapyň arkasy bilen gow gazanç edip bolýandygyny görkezdi. Imini şo tarapdan berekella. Sunuwatyna da berekella. Hem edýän işine sözüm ýok. Ýöne diýjek bolýanym şo tarapdan aýratyn. Nokat goýup geçesim geldiler. Şunu aýtdym bilemok. Adamlara gyzykly bolup biler, gyzykly bolman biler. Settar kömek indikatorumuz. Ogurlyk aýdymlary näl garaýan? Rodikcan nemeden daşaruda aýdymlarda dinleýän de.
Olun içinde özüňe ýakyn gawat gelýär eger. Janyň alyp gelýär. Aýdasyň gelip bunu. Başarsaň aýtmaly ony. Olun şoňa sözdürüp işletip aranjok etip aýdanyň bilmän galýaň da. Ştaýda bir zat goş geçýär. Sen ýa-ki hit bolan, has konkretni dinlenen aýdymlaryň döwründe şeýle bir hakykat aýdýarna. Daşynda bir hit aýdym bolsa, daşary aýdymdan bir aýdym hit bolsa, şonda bizde kim ilkinji bolup aýtsa, şonky da hit bolýar da. Ha. Sen şo döwürden bäri gelýän aýdymçylaryň biri. Niýe häzir döwür üýtkedi, döwran başka. Ha. Etip bilsek, inşallah bizim özümüzün bir sunwatymyza goşant goşmak üçin özümüz döretsek, has gowy beşlor ýal bir zat hakykatdanım. Daşary ýurt hilde, daşary ýurtdan kemdel, ýeri gelende artykmaç aýdymlar döredýän oglanlarymyz bar. Ýagny saz diýen oglanlarymyz bar. Barbardan atlanyp sana oturmaýyn ýöne belki 2 elimin 10 barmağıma sığmajak şekilde badır. Düşündün? Yani az däl, bir däl, 2 däl diýjek bolýanna, ondanam kän gowy hilde, gowy iş döredýän oglanlarymyz bar. Bugünkü günde eger başaryp bilsek elbetde aftersk ýazjak bolmaly. Sen diýäniň bar. Imin şonu höwet edip aýdasyň gelýär. Imin şoňa seniň stilin gawat gelip dur we şoňa ilhamlanyp, joşup, sözüň gelip dur. Onu da gaýrat edip afterny bellesen, cover da bilýär, cover aýdylýar bol. Bütün dünýä aýdýar, maşa aýdylýar, cover aýdylýar. Bolýan bir zat, ýöne mümkin bolundan after belläňde utanan wagtda after belläňde täze. Men aýdymym däl, men prosta haladym, täzeden aýtdym şo manynda. Ýa-ni toýlar, türkmen toýlarymyz üçin toýlarda gerek bolýar-da, mysal üçin planiň aýdymlaýda, türk aýdym. Ol aýry gurrun, ýa planiň aýdymlaýda, awrus aýdymla, ol aýry gurrun. Oňa bir ogrluk diýsek, ýa ýalňyş öýretýär bol, talaba görä. Toý joşurmak üçin. Sorumuz çağlığında iň ul arzuwuň, iň höwes edýän zadyň nämedi? Çağlığımda arzuguma şu esas aýdymçy bolmak da. Ol arzuguma ýetdim. Aslında meni şu maşgalaman bagşy etmejek boldy. Näçin? Ay. O döwürler adaçyk nimetde. Nämedi? Bagşylar adaçyk. Ne meselem Bulaşık gidenlerim köpürek bolly bilýär. Iňin şo ýyllarda başlaryň arasynda hemmesi bolmasa da köpüsi bulaşdy diýäň da. Osom kakam bahirem luş başgarak kär neme daýsa ne diýip. Garşy boldy da şonda da soň höwes alyp barýar da. Aýdyma bolan, sunwata bolan söýgüň başga da hiç ýyl höwes bolmady. Şonda kelde diňe şonda aýdymçylykny. Gaty oýun. Men iň gowy görýän soraglarym biri. Güç nämede? Güç arzuma ýetseň esas zat. Çiňde arzu edýän zatyň bolýar, şoňa ýetýän. Şoňa ýetmek üçin näme gerek? Ýa güç diýäniň näme? Arzuňa ýetmek üçin näme gerek? Ihlas. Güç ihlasda değilmi? Ihlas. Durmuşda iň gorkýan zadyň näme? Aýraçyk. Ýakyny ýitirmek. Awraýdan açmak. Awraýdan gaçmak diýdiňde sorag dörýär-de. Popularny boldum. Pik derejesine bardym. Settar Kömekov adyna eýe boldum. Hani ýyllar geçýär, nesil üýtki. Awraýdan gaçmak üçin ol tanymalyk bilen awraý ikisi tapawutly bir zat. Ýyldyzlyk bilen awraýyň bir. Ýyldyz bolup da ýyldyz bolmamak näili? Ay, wagtyň geçmegi bilen hemme adam wagtlaýyn. Ýa-ni
Her kişinin öz wagty bolýar da. Ol isleseň islemeseň nime geç gitip bar ya. Onu sen boynuňa alma. Ol hemmek şaýa. Durmuşun bir kanun diýjek bolam. Awa. Yok. Ola o düşünüklü. Ne hilek yani ağır kabul edilýärmi? Batýan ýerleri datlary bolýarmy? Awa ýöne edil nemeden ok golin şonda da alalaşmaly bolýan. Ne bugünkü günde işläp başladyň 1-2 ýyldan beri. Awa. Yine täzeden ýanky tanymalyk temasyna geleninde, şöhrat temasyna geleninde tapawut berip başladym we öňke garandym. Yani yitip giden döwrüne garandym. Daýa şükür. Awa. Ýoş-ýoş tapawut berip başladyk. Gowy komentarlar zatlar ýazýarlar. Begenýän de şo zatlara. Sag bolsunlar taňa rekasyn. Ya elbette o dinleyijilerimiz, ýylarlar, ya nagdalarymyz var. Hani biziň edýän işlemde emes şolar üçin Awa. o canlar sag bolsun elbette. Diýeli bütün dünya sana seyredýär. Mikrofon seň elinde. Bütün dünya näme diýerdiň? İlk öyle men edýän işime şolar şoň al baka berýän bolsa taňa rekasyn. Ak kürekden. Sonra o täzeden formüle diýdiň. Hani seni yıldız hökmünde sana seyretmeyen bir abyşny adaty adam hökmünde seyredip durlar ve sen bütün dünya näme diýesin gelerdi. Näme diýip ýüzlenesin gelerdi. Asmana asutuluğunu dilerdim. Can sağlık esası. Hemmekşe. Durmuşda am seni näme bagtlady? Arzuma yetmek. Kiçilikten eten arzularıma şolary etseň men bagtla, menden bagtladym. Arzularına yetmek Awa. sen bagtlady. Sen durmuşuna bir kitap. Ve şo kitabyň ady näme bolýar? Kitabyň soňuna gelen adyny bilersiň, ha? Şu at entek at beren ok. Pikirlenmediň şo wagtda. Energi çeşmeňi nämeden alýan, nirden alýan? O süýçü hit aýdymlar bolýar. Aha. İslendik ol. Ýaş aýdymçylar bolsun, halyp Eslendik aýdymçylar. aýdymçylar. Hidi dinleýän gulamaýar ya. Başgalar. Ha. Taň aýdym energi berýär. Awa. Esas. Am biziň gepleşiklerde inni kim ihmal hökmünde kimi göresin gelýär? Şu adaça gelmedik ýöne senin göresin gelýär ihmal. Halypam görürsün. En bilmem şeýle jogap berjeň. Anuş Murat Durdiýew. Biziňem göresin gelýär halypan nesip bolsa. Nesip bolsa inşallah. Çakıly uğradyr, eger höwet bilirse, bize höwet bildirýär. İnşallah nesip bolsa. Sen legenda aýdymlaryň birinde cennet. Awa. Yani eger mümkin bolsa şol aýdym hiňnep berseň. Biz dinleyijilerimiz üçin, teň dinleyijilerimiz üçin, biziň agdalarymyz üçin mümkin. Mümkin. Başlasam. Nesip. Süýüslep urunda meşnun kimin küýdüm men. Aň etmediň küsediň yanar oda goýdyň sen. İň bolmana karışdy tägilinçem karışap. Süýen bolsoň geleme inçe bilin dil goşap. Ömür arzumu yetip bagyt toýumy kurçap. Sen gözlerimi seyretip süýen südüm aýtjak. Ýa-da barmy başga gyz ýüregiňde ýat cennet. Yüreğim yaralı anana cennet. Okuyok gitşelerine idilli bağırım kalbimden
duygumdan çıkarıp bilemok, ya da süygü yok mu gıyız? Yüreğim yaralı, anana içinnet, oku yok gitşelerine, idilli bağrım kalbimden, duygumdan çıkarıp bilemok, ya da süygü yok mu gıyız? Sağ ol. Berekelam. Sesine sağlık. Nesip bolsa yine şular yalak bir guluğa yakınlı, yatta galyan, yadıra men nostalgiyan yaşadım da şu dövrlere barıp kayttım. Bundan hem haf beter hitlan döresinde inşallah. İnşallah. Evet, dinleyicilerim için, bizim ağdalarımız için açacak koyacak söylediğin bağlısı sen dinleyeli. İlk bilen aracan Mart toprağına hoş gördük. Eğlen başladı öyle geçtim. Hoş gördüm abi, hoş gördüm. Ediyen işleriniz görüyen. Bu işler ediyeniz söyleme. Hıvır köp olsun. Minnettarım. Ama yurtumuzun bu başları gepleşinge de gelsin nesip olsun inşallah. O çağırıp durma özümüzü. Hükman. Bir de hem çağıran da çağkılık eden da sağ ol Tanrı yakasını bildiren. Sen minnettar. Münasip könüllerimizi yatlamana münasip aydımçılarımızın biri. Gelin için benim meclisim adından, bizim ağzalımız adından minnettarlığım bilen. Şutayda yine koşup geçen yine de Täsin studiya şu at. Yalı geçip dur men diyen Aşkıvat'ta yalı geçirsek Akkepter'in oğlumlar var, canlar sağ olsun. Marda yalı geçirsek men Aşkıvat'tan Mara geliyken men şu Täsin'in yanında düşecek oldum. Arkamızda oturan yanımdaki papuççuklar diye, yoldaşlar diyorlar. Şolar gün aytdı. Täze yalı etmeyene geldik. Täsin studiya geldim. Mara'nın mesni halkı da bilýär resmen. O karaşanlar zat kim bilen dedi. Setar kömek filan gat begenler da bilýär. Sağ olun Tanrı yakasını. Köp sağ ol gelenin için. Şu at yalı geçip dur. Yaşıl resto, yaşıl restoran öde olundu bu. Yani Täsin'in olundu ki. Eşşo berdin atar berdi. Reklama için eşşo jana da. İşinizi üstünde. Sağ ol minnettar. Köp olsun. Inni men yine şu tayda bir zat koşup geçeyin sağ olaşımızdan o da belki men veren sorulum içinde sana bermedik sorum vardır. Yani senin cevap veresin gelen soru bar olsa şonu aytsan men şu soru canlandırayım sen cevap ver. Men bilmedim. Fikrinçe akıl sorulara cevap verdik mi? Gızıklı olan sorulara cevap verdik mi? Şu an arkada da Settar Kömekof'un Padjeşka hükmünü berekellah bir 8 adam 10 adam bağla candan sağ olsun. Bam Settar Kömek Settar Kömekof'tan sorasınız gelen soru var mı? Dinleyenim. Öldürdün aydımlardan, Aha. yerini ayıp verdiyseler hayta aydımı aydırdı. Kol soru ne? Şu an bilemem mikrofonu eşitlim men eşitlim kaytalayın. Öz dörüdün ahtırski aydımlarından birini aydıp ber diyen bolsalar hayta aydım aydırdın. Senin cemalın. Sen Cemal. Senin cemalın. Men pikrimçe bizim ağdalarımız ama karşı olmaz. Mümkün olsa bir vendini. Senin cimalın asmana gördüm, kalbime sığmadı nuran aşkın. Mehir sözlerime susan mahalım, güllerden ıskadım hoşumaymış gün. Mehir sözlerime susan mahalım, güllerden ıskadım hoşumaymış gün. Berekelam o dostuna mayt sağ ol, sesine sağlık. Şu tayda bir zat belli geçeyin bizim ağdalarımız için, senin dinleyicilerin için. Settar Kömekov, sesine sağlık, berekelam, sesin katı koyayım. Yani öňden bilýärdim da sesin goýulyny seýär. Öňkü zakçylardan belli o ütkeşçek sesin var. Belli geçeyin. Hani öňmek üçin diýem o hakyky zat aýdýandan. Eger Settar Kömekov bilen şu gepleşiňiz bir aýyň dowamyny 50.000 prosmotr, 50.000 görülmäne ýetse, İnşallah. Settar Kömekov 6 aýyň dowamyny nesip bolsa,
täze şow gepleşigine çağırıp iň hit aydınlaryny jany sesde как положено gruppasy bilen udyn şekilde başyndan soňuna çeli ýene bir bet gepleşik taýyn narf belle keçeň diňe edip bilýänsiňiz dostlar. Gepleşigi paylaşýaňyz, like basýaňyz, kommentariýa ýazýaňyz, ýeke dostuňyzy uradyp ýadatýaňyz, şu gepleşigi görkezýäňiz, gepleşik 50 000 arkaýyndan barýar. Men andan ýani 50 000 barjagyny. Ve iň esas zatlaryň biri Settar Kömekowyň sosial setlerini bellen TikTok'a girýän, dogrymy? TikTok, Instagram, YouTube barmy? YouTube'am bar, dogrymy? Şu taýda çykýar diýmegimden beter aşakda silkalar bolýandyr. İlk edip goýandyr silkalaryny. Gönü bassaňyz şo silkalary gönü TikTok'una da geçýänsiňiz, Instagram'ına da geçýänsiňiz, YouTube'una da geçýänsiňiz. Muny näme üçin diýen Settar Kömekow ýa söz berdi bize iň ýakyn wagtda täzelikler işlejek diýip. Şo täzeliklerden ilkinji bolup habardar bolmak üçin Settar Kömekowy ýakyndan ýydarlaň. We iň esas zat näme? Özüňe gowy seret, agdalarymyz seňe muştaklaryň özlerine gowy seretsinler, şeýle toýly, o şeýle gowy günlerde şeýle gowy gepleşiklerde gawatlaşaýly. Sağ ol Razan. Aýdan gelsin. Amin. Sizin arzu etýän size. İnşallah. Sağ olam. Hoş, sağ olun.